Milli Halas Etiş Komiteti esasyna dören gurucu mejlis Nowatdaky inkılapçy kararyny aldy. Kararda 150 ýyldan bäri türkmen halkynyň elinden alynan öz ygtyarlygyny täzeden dikeltmek barada iň bir wajyp ädimler ädildi. Mejlis kararyny ses berilişik esasynda ýörüýürlige girizdi. Goşulýan bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz. Mejlis ýurdu Türkmenistanyň gurucu mejlisine tapşyrylmagy baradaky ýygnaşygyny ses berilişik esasynda kararyň kabul edilmegi bilen tamamlady. Maglumatlara dayanıp ýa-da bolup duran zatlary görüp Ors imperiýasynyň ýa-da Kremliň häzir çuğnaşellik Türkmenistanyň ýakasyny ewşitler tutup ähli baýlygyny, ýerisi baýlygyny, ýerisi baýlygyny muhtana mardan äkidip duranyň biz şaýady bolup dur, şoňa müňleçe subutnamasy bar. Göz başyny 1865-nji ýyldan alyp gaýdan Rus raşistik basbalçylykly hereketiniň 2023-nji ýylynda hem dowam edip durandygyna esaslanyp, ýurtda bolup geçýän zulüm, haksızlyk, gariplik, sowatsızlyk we sessiz gyrgynçylyklaryň çeşmesi hökmünde hasap edildi. Milli Halas Etiş Komitetiniň döredilip işe başlamagy bilen türkmen halkynyň 150 ýyldan bäri ýoýulyp gelinýän taryhyň hakykysy ortağa çykmana başlapdy. İkinci tapgyrymyzyň birinji ýygnaşyga şeýlerek boljak. Türkmenistanyň öz ygtyarlygynyň dikeldilmegi, Rus raşistik imperiýasynyň gol astyndan çykarylmagynyň resmine amalaşdyrylmagy. Munyň netijesinde hem özlerini halaskar edip görkeden Rus raşizminiň hakykatda halaskar däldi, yerli halky horlap, olaryň baýlyklaryny talamana gelendikleri taryhy dokumentleri we gönmel ýagdaýdan uğur alınıp açyga çykaryldy. Ýene de bir ortağa çykan hakykat bolsa, Rus raşizminiň türkmen halkyny köplenç gönü öz eli bilen däldi, ýurdun içindäki türkmen dönükleriniň eli bilen hem genosit hem sömürýändigi belli boldy. Haçana sen belli dowam etdi. Şoň üçin şu sizin garaşdyrlygyňyň şuna çenli tak ýokdugyny, buny görüşip almalygyny o düşünmäňi gerekdir. Buny men şu wagtky döwlet demetine oturan adamlaryň dikkatyna demedýärne. Düşünmeýän bolsaňyz, size ýene bir tapar duýdurýar. Soň sizin külüňiz galdyrmady bu halk. Munyň adyna bolsa gurumaçylykly terror topory ady bilen bilinýän imperiýanyň karatelni mehanizmi. Mejlis ýygnaşygynyň iki sanynda hem ýokarda bellenip geçilen hakyky taryhyň üstünde aýratyn durulup geçildi. Şeýle hem Türkmenistanyň içindäki raşizme gönü hyzmat edýänlere ýene de bir gezek berk duýduruş berdi. Egerde ýurda tizden tiz gurucu mejlise tapşyrylmadyk ýagdaýynda olary adatdan daşar çäräniň görüljekdigi hem bellenip geçildi. Şoň üçin mesele ýurdy gurucu mejlise tapşyrylmaly. Gurucu mejlis bu döwleti täzeden gurmalydyr. Sizem muňa goşulmalysyňyz. Gyrada dursaňyz, gyrada duran adam bolsaň. Bir adam ýany ýa dönük bilen demedir. Dünýäň niýetine, halkyna, watanyna dönüklük eden adamy kelletinden typapdyrlar.